Assalamu alaikum, hormatly vatandaşlar. Şunki temamynyň ady politika, pathalimler we krah правительства. Her zaman ýurdun döremegini, ykdysadyň ösmegini, kanunyň ýöremegini birinji liderin roli ören uludur we onuň töweregindäki правительство diýilýär umumy şo işleýän adamlaryň ilymy, bilimi ýurdun ösmegine we halkyň ykbalyna ören ul täsir edýär. Egerde saglyk tarapdan we tejribe tarapdan ýurtda oturan liderin düşünjesi pes bolsa onu ol ýurt ösmeýär. Ol ýurt korrupsiýa we jinayet bilen meşgul bolýar. O ýurdun siýasatçylary. 30 ýyllar Türkmenistanda şu mesele dowam edýär. Men siz bilen birazjyk ýygyp aýtmakçy, taryha seredip görelim. Her ýurdun taryhyna onuň harby güýçleri ören uly rol oýnaýar. Meselem, SSR'ın 45-nji ýyllarky ýeňişi döwleti uly ösüşlere getirýär. 1989-njy ýylda Sowet goşunlarynyň uly ölüm ýitim bilen Awganistandan gaçyp çykmasy, 1991-nji ýylda SSR'ın ýykylmagy bilen jemlenýär. Näme üçin? SSR köp neresi soldatlaryň ölümi, olaryň eneleriniň zarin ağasy ýurdun dargamana getirdi. Köp kişi muňa diýer, beýle däldirdi. Emma Tibet'in kanuny var. Ol adamlardy döredýän ene ýaş wagty ölüp gidýär sallat. O Awganistana eje uradan owany. Siýasatçylaryň ýalňyş siýasaty Awganistana SSR goşunlaryny girmegine getirdi we ýeňilmegine getirdi. Sowet goşunlary Awganistana 89-njy ýylda çykdy we 2 ýyldan soň SSR ýykyldy. Bu näme diýmek? Bu birinciden näde Russiýa SSR'ın ykdysadyetini ýykdy. 70-nji ýylyň ahyrlaryna bildirýärdi. Ösüş ykdysadyetde pede başlaýar. O sebep näme diýende köp reformalar geçirmek gerekdi. Onu geçirmäne adamnyň tejribesi ýetenokdy. Sebep näme diýende o sekretary komul oturan adam ekonomikadan hiç il habary ýokdy. Meselem niýaz balyp görüldü. Ya ol diýerler nemede işläp diýerler bizmeýin o näme bizmeýin energe birmeýin giretse. Kim bolu işläpdir? Sekreter kamtamodmy ya parlamentasyony. Olaryň işden hiç il habary ýok. Näme işlemeli, näme üstünmeli, näme ekonomika ýörýär. Olatlaryň olaryň habary ýok. Niýaz şoňa bir mysalla, bu mysal 80-nji ýyllarda magazinlarda et, süýt, kalbasa ýokdy. Çöregi oşura durýardy. Bu hemme zat korrupsiýa şu wagtky hemme zat ykdysadyetde durmuşda korrupsiýa öwürlükdi 80-nji ýyllarda. Ikinciden ören garran SSR'ın politbüro çylenleri ornunun wagt bilen gitmedi. Olar öz ýerini saklamak üçin patkalimlary we peskalik häsiýetli ogrulary atwessenli postlara bellediler. Şolaryň birini ýaz. Eger ekonomika ministri ekonomikanyň manasyna düşünmese, onun diňe ýykgynçylyga garaşyr. Biraz sonra bu ýagdaý Türkmenistanyň taryhyna gaýtalyny ýurt garaşsyzlygy alandan sonra Niýazyň goluna getiren adamlaryň köpsi pesgalikli we tejribesi adamlar bolup çykdy. Olar patkalimlar we
manat çalış döwrüne tiz bayap son hut niyazın özüne karşı dişlerini görkezdiler. Olaryň praktik tejribesi pesdi. Şonuň üçin 2002-nji Sanjar golgolagyny yeňildiler. Bu da SSR ýykylandan 10 ýyldan soň bolup geçti. Türkmenistan bolup geçti. Bu birinji sikl. 30 ýyllyk sikl şöwlerinde 10, 20, 30. Yine de bir data 2016 yılda 10 yıl cinayet bilen yurdu talan Berdimuhammedow Türkmenistan'ın konstitusiýasyny ýitgetdi. Ve göni 10 yıldan soň yeni 7 yıl möhletleyin özüni prezidentliğe saýlady. Soraw näme üçin 10 yıl barada aýdylýar? Ýa-ni belläp geçýärdi. Uly sikl 30 yıl bolsa şoň birinjisi stupeni 10 yıl, ikincisi 20 yıl, üçüncüsü 30 yılla jemlenýärdi. Bu bir tebigi kanun. Berdimuhammedow konstitusiýany näme dogry bir kanun ýitgetdi we ýa-ni ören agyr kesede duçar boldy. Ha o özüňiz bilýäňiz, ol bir näçe wagtlar ýetip soň gene siyasi arena çykdy da. Bundan soň 10 martda 2020 ýylda ol öz ornuny ogly Serdar saýlady. Emma 1991 ýylyň 6 dekabryna SSR ýykyldy diýip bir pakta gol şekilde bir kagada protokol ýasanan. Yeltsin madu ýerde Belarusiýa prezidenti Ukrainanyň Galatasaraynyň Belarusky puşy bolanma da şoň bol şeklenýär. Şonuň näri 30 ýyl geçip berýärdi. Indi bu uly sikl jemlenjek dekabrda. Уже şundur ol jemlenip başlady. Birinji gol bolan SSR ýykylma barada awgust aýynda bolup geçipdi. Ýadyňda düşýän orada 90-njy ýylyň awgust aýynda Gorbaçow karasy Denjalyaka berde gol bolanmapdy Moskwada. Onuň näri 30 ýyl geçilen 30-njy awgust günü SSR'ň prezidenti Gorbaçow ýa-ni ýakynda aradan çykdy, ýatan ýere ýatyp. Serdar Berdimuhammedow prezidentlige hiç ile ukuybi yok da. Sebebi ol bir cinayetçilikten dönen figura, ol politisk figura değil. Şunun için onun sikli yok. Emma bu hem adamı da değişli de bu sikiller. Emma misal 10 yıl bundan Serdar kimdi? Alp görün. Onun näili östürdi Berdimuhammedow. O işi koyup gördü, başarmadı, başka bir işe geçirdi. Ministerstva yadıma düşüyor, Daşary işler ministerini işledik gördü. Onunla işledik, hakimiyeti işledik gördü, ahalın hakimiyeti. Mara hakimiyet koyulmaz, ya leva, iş nomara. Demek, şol 10 yıl bundan Serdar kimdi? Yeni Serdar şoňa döwre dolanyp gelýär. Ol hiç açan işini başarmaýar. Bu prezidentlik işinden nezip bolsa basam aýrylýar. Çünki uly 30 ýyllyk sikl jemlenýär. Şu ýylyň ahyryna. Şoň üçin adamlar hiç ile berde bir Amerikaçylanyk bu tebiyatın kanuny. Eger biz bir iş başarmasak, ona tebiyatın öz wagty bar. Şo gelende şo ýagdaý ýitýär. Diýilýär türkmençe tuğdana öz wagtynda bişer diýär. Tuğdana elinde bişip barýar. Awa hemmäňe köp şandalyk. Awadan durmuş öýüňiz çağılanlar. Sagaman ýaşasyn, inniki efirde görüşýän şak köp sag bolan adamlar.